Kadırlı dinleyiciler, Diri Sözler adlı programımıza hoş geldiniz. Hudaydan korkmaklık baradaki temanı devam ettiriyen sizin bilen bugün. Ve okuyacak ayetlerim köplenç Davud peygamberin mezmurlarından, Süleyman peygamberin tımsallarından, Huday korkusu baradaki ayetleri saylap aldım. Bu ayetlerde Huday korkusunun bizim üçün näme peydası barlığı barada görürüңler gidiye. Her birinin üstünde biraz durup geçecek ve bu ayetlerdeki bar olan verilen vaadalar kimde Hudayın korkusu bar olsa, kim Hudaydan korkup yaşayan olsa, bu vaadalar Hudaydan korkmaklığın meyveleri ve bereketleri şol adamın üstüne gelýändigi barada görürüň ediye. Hazır bu ayetleri okap çıkandan son, men umid edýän sizin her biriniz, Hudaya iman edýänleriniz, halaskarımız Rabbimiz İsa Mesih'e iman edənler her biri, Hudaydan bana Huday korkusunu ber deyip dilersiniz, deyip umid edýän. Çünkü Huday korkusunda nähili bereketlerin barlığını, Huday korkusunun sizin üçün nähili peydalarının barlığını, bu ayetlerin üstünden görürsünüz deyip umid edýän. Gelin başlayalım. Zebur kitabında, Davud peygamberin kitabında 110. Zebur'da 10. ayette başlayacak. Rab'den korkmak danalığın başıdır. Bunu amal edýänlerin düşünceleri doğru. Onun senası devam edýär asırlar boyu. Rab'den korkmaklık danalığın başlangıcıdır. Danalığın başıdır. Rab'den korkmayan adam onda hiç akıldarlık bolmaya. Nem üçün? Rab'den korkmayan adamın göz önünde hiçbir mukaddes zat bolmaya. Bu bir. Rab'den korkmayan adamda yaxşı diyen, yamanı saygarma diyen bir zat bolmaya. Rab'den korkmayan adam öz günäli bedeni, günäli istekleri, ten hevesleri onu nire alıp gitse şo tarafa gidiyor. Gözü näme görse onu isler, yüreği näme istese onu eder. Çünkü onu günahdan ve yamanlıktan saklayan bir güç yok. Bu güç de Rab'den korkmaklıktır. Şunun için Rab'den korkmayan adam onda akıldarlık hiç bolmaz. Sebebi akıldarlık Rab'den korkmaklıktan başlanıyor. Bu ayetleri seyretsek, akıldarlık gerek olsa, köp kitap okap, köp bilim toplap, köp bilgi toplap, adam akıldar olup bilmeye. Köp kitap okap, adam bilim toplap bilye. İnformasiya toplap bilye. Her hili bilimlere eye oluvam, ahmak olayan adamlar var. Bilim bilen akıldarlık arasındaki tapavudu size düşündüreyim. Bilim bu adamın kellesindeki bar olan informasiyadır. Ama köp bilimli adamlar, dünyada ähli zada kellesi işleyen adamlar, ähli zattan bilgisi bar adamlar, bilimli adamlar da ahmak bolýarlar. Nem için? Şol bilimini gündelik durmuşunda ulanıp bilmeyen adamlara ahmak diýerler. Bilimli ahmak. Akıllı adam kim? Akıldarlıktan dolu adam kim? Ol şol bilen bilimini durmuşunda ulanıp bilýän, gerek wagtynda ulanıp bilýän adam akıldar bolýar. Seredin, bilimi bar olup da ol bilimi ulanmanı bilmese, ol bilimini durmuşunda yerine getirmeyi bilmese, ol bilimini gerek wagtynda, gerek yerde ulanmağı bilmese, ol adam hemişe ne doğru çözgütler çözer. Şol bilen bilimini, kitapta okap öğrenen bilimlerini yerine getirip durmuşunda yaşan vaktinde bu adamda akıldarlık var deyip aýdýarlar. Şonun için Rab'den korkmaklığın başı, Rab'den korkmaklık bu akıldarlığın başlangıcıdır deyip Davud peygamber bu ayette bize düşündürer.
O näme eder? Bunu amal edenlerin düşünceleri doğru diye. Onun senası devam eder asırlar boyu. 2. ayette seyrediyaz. Yine de Davud peygamberin kitabında 33. bab 10. ayet. Repten korkun ey onun mukaddesleri. Ondan korkayanların yok mätäçligi. Mätäçlik deyilen vaktinde bu umumi ähli zadı öz içine kurşap alayan bir zat. Repten korkun ey onun mukaddesleri. Biz ona iman edenler. Näme üçün biz Repten korkmalı? Ondan korkayanların yok mätäçligi. Demek Repten korkayan adamları Huday tanaya, beliye. Onların fikirlerine, yüreklerine, yüreğindeki niyetlerine, ediyen hareketlerine umuman bizi gece gündüz Rabbin gözleri bizi görüyor. Eğer bizim yüreğimizde Huday korkusu var olsa, onda ol özünden korkayanların ähli mätäçliklerine onlara yetirgendigini vada veriyor. Repten korkayanların hiç mätäçligi yoktur. Çünkü Huday onların mätäçliklerini dolduryandır deyip Davud peygamber öz kitabında aydiya. Onun aydanları öz durmuşunda ve bütün Repten korkup yaşayan, ona iman edip yaşayan adamların durmuşunda gören zatlarından aydiya Davud peygamber. Ben de öz durmuşumda hakikattan Repten korkayan adamların mätäçlik içinde yaşayandığını men de görmedim. Yine de Davud peygamber bu sözlerini tasdiklap şeyli ayetler var Zebur'da. Men yaştım diye, indi garradım diye Davud peygamber. Ama bütün yüreği bilen Hudaya iman edip ona bil bağlan adamın hatta nesillerinin hem diye köçede çörek dilep oturandığını görmedim diye. Dine özleri değil. Onların nesilleri de diye köçede dilencilik edip duranını görmedim diye. Çünkü Huday ondan korkayanların ähli mätäçliklerini dolduruyandığını Davud peygamber aydiya. Yaştım, indi garradım, bütün ömrümde men görmedim diye. Hudaydan korkayan adamın mätäçliklerini ol doldurar. Yine de Davud peygamber 33. mezmurun 8. ayetinde. Reb periştesi ondan korkayanları kurşayar. Onları bela beterden halas eyleyer. Rabbin periştesi ondan korkayanları kurşayar. Onları bela beterden halas eyleyer. Hemişe ähli adamlar, hatta Hudaya inanmayan adamlar da bir ulu bir göze görünmeyen gücün var olduğunu biliyorlar. Köplenç can sağlığı için ya da uzak yola gidecek olsa bela beterden Huday korusun deyip sadaka veriyorlar, her hile niyet ediyorlar, dua dilek ediyorlar. Adam hemişe yören yerinde, nerede olsa da hemişe Hudayın korağına, mätäçligini duyuyor içinden. Şonun için Huday korusun, Huday kömek etsin, Hudayın korağına mätäçlik çekiyor adam. Biliye, hemişe öz özünü korap bilmeyenliğini. Daşarda yören vaktın, köçede maşin süren vaktın, ya uçakta uzak yere uçan vaktında, umuman aydan vaktında, hazırki dövrde betbağçılıktan, keselçilikten, her hili bela beterden Huday korusun deyip adam gece gündüz Hudayın korağına mätäçlik çekip dilek ediyor. Emma seyredin, korağı da bu yerde. Rabbin periştesi ondan korkayanları kurşayar. Gözünüze yatırıp görün, dışarıda gidip oturursunuz, gözünüz hiç sadı gören yok. Yanınızda hiç kim yok yalı. Ama göze görünmeyen dünyada Rabbin perişteleri ondan korkayanların daş dövrегinde onları kurşaya diye. Bu ne kadar acayip. Bu senin canın korap hemişe yanında o kinolarda da hatta görüyorsunuz adamın canını koruyan adamlar oluyor hemişe. Yurt yol başçılarında oluyor böyle hemişe onları korap gören adamlar. Adamlar göze görünmeyenler. Ama Rab'ten korkayan adamların göze görünmeyen Rabbin perişteleri onları hemişe kurşap alıyor. Ähli gelen bela beterlerden halas ediyor onları.
göze görünmeyen Hudaýyň perişteleri Repden gorkyanları goraýar. Ýene-de Dawud peýgamberiň mezmurlary 111-nji mezmur 1-2 ayat. Rebbe şan şöhrat bolsun. Repden gorkyan, buyruklarından lezzet alyan nähili batly. Onun zurriýady ýurtda kuwwatly bolar, dogurlaryň nesli bereket tapar. Doganlar, bütün adamzat öýlenip, çagasy, maşgalasy bar olan ene atalar. Çağamız dünya inenden soň, men 20 ýyldan ozal, ilkinji çağamda olan, oğlumda olan wagtynda bu dünýäde ýaşamak üçin täze bir umyt alan ýaly bir hili oldum. Oğlum doğuldu. Indi kim üçün yaşamalıdığımı, kim üçün işlemelidigimi ve bütün canım tenim bilen şu oğluma gerek olan ähli zady, çağalarıma gerek olan ähli zady etmek isleýi atalyk näme döredi içimde. Şo günden bugüne çenle çağalarıma gerek olan ähli zady öpçün etmek üçün işleýän, olaryň gelejegi, olaryň okuwy, olaryň terbiýesi ve gelecekte de ýaxşy adamlar bolup jemgyýete, peýdaly adamlar bolup ýetişmek üçin elimde baryny edýän. Her bir ene ata öz çağalaryny söýen adamlar aç olmasın, yalaňaç olmasın, bilim alsın, terbiýelensin, sporta gitsin, her bir sazy öwrensin, her bir akyla bilime eýe bolsun diýip çagasy üçin ähli zada taýýar bolýan ene atalar. Bu dogrudur. Emma seredin bu mezmurda Dawud näme diýär? Padşa Dawud, peýgamber Dawud peýgamber näme diýär? Rebbe şan şöhrat olsun. Repden gorkyan, buyruklarından lezzet alyan adam nähili bagtly. Onun zurriýady ýurtda kuwwatly bolar, dogurlaryň nesli bereket tapar. Eger hakykatdan da men çağalarymyň ýurtda kuwwatly bolup, nesillerimiň bereket tapmagyny, çağalarym, agtyklarymyň çağalary, çoğuluklarym ýene näme. Bütün meniň neslimiň ýurtda kuwwatly we bereketli bir nesil bolmak üçin menden başlanýan eken. Repden gorkmaly men, onun buyruklarından lezzet almaly men. Şonda Rep maňa wada berýär. Seniň çağalaryň, seniň nesliňe çende. Seniň Repden gorkanlygyň üçin olar da bu Repden gorkmagy öwrenerler. Ve Repden gorkyan adamyň nesillerinden nesillerine çelli ýurtda olar kuwwatly bolar, jemgyýete peýdaly adamlar bolar ve olardan hemişe bereket ve ýagar diýär. Onda men bu jogapkärçiligi öz üstüme alýan. Hudaýym, eger meniň neslim ýurtda kuwwatly boljak bolsa, çağalarym ýaxşy adamlar bolup ýetişjek bolsa, olar bir bereketli bir nesil boljak bolsa menden, onda men bütün ömrüm ebedilige çende senden gorkup, senin buyruklarından lezzet alıp yaşamak isteýän Rabbim maňa kömek et diýip onun öňünde diýze çökýän. Siz de bunu çağalaryňyza söýýän bolsaňyz, olaryň geljegini oýlanýan bolsaňyz, siz de Rabden gorkmaklygy, onun buyruklarından lezzet almaklygy saýlaň. Hudaý sizin nesliňizi, çağalaryňyzy bereketlesin. Zebur 24-12. Rabden gorkyan insan bar olsa, Rab ona öwreder saýlamaly ýoluny. Bir topar ýaşlar, ýaş ýigitler, ýaş gyzlar, durmuşda bir topar saýlamaly ýollary bar. Saýlamaly hünäri bar, saýlamaly işi bar, saýlamaly ýolu, gitjek ýoluny, okajak yerini, hatta öýlenjek gyzyny ýa durmuşa çykjak adamsyny. Ähli saýlamaly bir topar durmuşumuzda saýlawlar bar. Häzirki bilýäňiz, häzirki biziň ýaşaýyşda duran yerimiz biziň 5 ýyl, 10 ýyl mundan ozal saýlawlarymyzyň bizi getiren yerinde durus häzir. Başgaça aýdan wagtynda häzirki ýaşaýyşymız biziň 5-10 ýyl mundan ozal, 15 ýyl mundan ozal eden dogry ýa ýalňyş saýlawlarymyzyň netijelerini ýaşaýarys.
Şunun için hemişe bizim sayılan yolumuz öz meyvesini veriyor. Yaxşı yolu saylasak, doğru yolu saylasak, doğru meyvelerini vakti gelende orarız, toplarız. Eğer yanlış yolları sayılan olsak, onun da meyvesini vakti gelende toplarız. Şunun için doğru saylağı etmek için her bir durmuşundaki, her bir dövrde, yaşlık dövründe, çağlık dövründe, ulalandan son, umuman bütün ediyen saylavlarında doğru saylavları etmek için Rep'ten korkmalı diye. Rep'ten korkan insan var olsa, Rep ona öğreder saylamalı yoluna. Eğer Huday saylamalı yolunu sana ya bana öğretse, onda hemişe doğru saylav edecekliğine inan. Çünkü Huday Adamzadı söylüyor. Ve ona verecek maslahatları hemişe yaxşılıktır. Huday öňden görücü Hudaydır. Dine bir daş görünüşünde Huday Adamzadın yüreğini bilýän Huday. Niyetlerini bilýän, pikirlerini bilýän Huday. Şonun üçin Huday sana gitmeli yoluňu, yöremeli ädimlerini, saylamalı hünerini, saylamalı okuwuňy, saylamalı yan yoldaşyny, ähli saylavlarında Huday sana yardımcı olup, Huday sana görketse, şunu sayla deyse, onda sen hemişe bu saylavı için bereket taparsın. O saylav hemişe senin için bereketli olup çıkar sonunda. Şonun için Hudaydan korksan, ol sana saylamalı yolunu öğreder diye Davud Peygamber. Seyredin Hudaydan korkmaklıkta neçe sana adam için gerek olan zatlar var bizim peydamıza. Köplençe adamlara Hudaydan korkmalıysan, ey Hudaydan korkup ne hili yaşamak bir hili, içi kıskınç yağlı. Ya Hudaydan korkup yaşamaklıkta hiçbir şartlık yok yağlı. Hudaydan korkup yaşamakta hiçbir bereket yok yağlı. Huday hemme lezzetlerden seni mahrum eden yağlı. Şeyli duyuyor adamlar. Yok. Seyredin Hudaydan korkmaklıktaki bar zatları seyredin. Mäteşliğin bolmasa, ähli muşakkatlarından ol seni azad etse, Hudaydan korkayanların nesli bereketlense, Hudaydan korkayanların saylamalı yolunu Huday öğretse, Hudaydan korkmaklıktaki bar olan bereketlere seyredin. Onda siz həzirin özünde isterdiniz, Hudayım, bu korkunu benim yüreğimde hemişelik sakla. Bu korku senin yüreğinde hazine olsun. Onu dile Hudaydan. Yine de Davud Peygamber Zebur kitabında 24. babın 14. ayetinde şöyle diye. Reb öz niyetini ondan korkayanlara ayan eyleyer. Ol olara öz əhdini bildiriyor. Yeri göğü yaradan Huday, ähli bilimlere, akıldarlıklara, ılımlara eye olan Huday, özünden korkayanlara öz niyetini ayan ediyor. Edecek işlerini, ediyen işlerini, niyetini, başka çaydan vaktinde kimsenin adam zat. Karınca yağlı da görünmeyen Hudayın gözünün önünde. Bir günahkar adam. 8 milyarda yetip var ya adamın sanı. Huday yok oradan seyretse seni aktarıp tapmagam Hudayın gözüne kıynayalı. Emma Huday şol küçücük adamın onun yüreğindeki bar olan Huday korkusunu görüyor. Ve şol küçücük adam bilen öz niyetlerini ona ayan edip o bilen öz sırlarını paylaşıyor. Reb niyetini ondan korkayanlara ayan eyliyor. Seyredin. Eğer bir bedbahtçılık gelen olsa onu önünden göreyen Huday sana onu duyduruyor, görkeziyor. Bir yaxşılık olsa, bereket de olsa, saylamalı yolun olsa, senin için bereket getiren bir fikir olsun, niyet olsun, arzu olsun, Huday yaxşı zatları ondan korkayanlara, öz niyetini özünden korkayanlara ayan ediyendir. Öz əhdini onlara bildiriyendir. Hudaydan korkayan adamlar, Hudayın əhdini bilip bilerler, onun niyetlerini düşünüp bilerler
Çünkü Huday bu adam bilen öz istegini paylaşya, sırrını ona aydiya, ananıya. Bu nähili acayip. Gözüňize getirip görüň, bir yurdun padşasy sana öz sırlarını aytsa, özümüzi ne derecede büyük hasaplayas. Çünkü padşa bir zada inanıp bizim bilen paylaşsa, bizim mertebemiz ne derecede yukarı götürler. Her kim bunu arzu eder, doğru değil mi? Menem bunu arzu ediyen. Ama yeri göğü yaradan Huday öz niyetlerini sana ayan ediyen olsa, onda senin merteben, avrayın, bakan nähili büyük bolar. Huday bizim her birimize Hudaydan korkmaklığı bersin. Ähtini bildiriye diye. Täze ähtde İsa Mesih arkalı bağlanışan ähtini gutuluş getiriyen soňsuz yaşayışı, baki yaşayışı, cennetteki yaşayışı İsa Mesih'in döken mukaddes gany bilen bu ähti bağlaştı. Hudaydan korkan adamlara Huday gutuluş yolunu da görkezýär. Zebur 30-20. Senin ýagşylygyň nenengsi ulu, özüňden gorkanlar üçin saklayan onu. Adamzat öňünde sana bil bağlayanlara edýärsiň sen bu ýagşylygy. Acayip bu ayada serinin. Senin ýagşylygyň nenengsi ulu, özüňden gorkanlar üçin saklayan onu. Adamzat öňünde sana bil bağlayanlara edýärsiň sen bu ýagşylygy. Hudayda bir ulu bir sowgat bar ýaly. Hemme kime sowgatlar paýlap çykdy. Bir aýratyn bir ulu bir, hiç kimde yok olan bir ýagşylygy Hudayda bar. Emma ol ýagşylygy Huday hemmelerden saklap, aýratyn saklap goýýar. Bütün adamların öňünde özüne bil bağlayan, özünden korkayan adam üçün bu ýagşylygy saklaýar. Ve bu ýagşylygy adamların öňünde özünden korkayan adama bu saklap kalan aýratyn sowgadyny ona berýär diýe. Indi gözüňize getirip görüň. Biz 5 dogandyk. Ýaşlygymyzda ulaldyk. Bir sowgat paýlansa, hemmemize deň sowgat paýlanmasa bir-birimiz bilen uruş edýärdik. Näme üçin ona içimizde birine aýratyn bir zat berilse, hökman kavga çıkarıp, nägilelik döredip, bir-birimiz bilen uruş edip, näme üçin maňa del. Hemme kime deň bolsa, şonu isleýäs. Birinde ütkeşik biri bolsa, sowgat bolsa, hökman uruş bolar. Bunu sizem bilýänsiňiz. Çağlaryň öz durmuşuňuzdan, öz çağlaryňyzdan bilýänsiňiz. Emma Hudaýa serediň. Hemmelere beren sowgadynyň aýratyn bir ýagşylygy bar diýe Hudaýda. Bu ýagşylygy diýe özünden gorkanlar üçin saklap kalýar we ol adamlaryň göz öňünde diýe. Özüne bil baglap özünden gorkanlara bu saklayan ýagşylygyny berer diýe. Bu nähili ajaýyp. Gözüňize getirip gördüňizmi? 5 sany doganyň içinde aýratyn bir sowgady senin üçin saklap, olaryň dördüsine bir hili sowgat, emma seninki aýratyn bir gymmat baha sowgady sana berseler, sene begenip şeýle heşelle kakarsyň. Hatda beýleki doganlaryňa görkezip, seret Hudaý. Ejem ýaka kammaňa nähili aýratyn sowgat berdi, sizinkiden has gymmatlysyny berdi diýip. Beýlekler olsa görüpçilikden, kıskançlıktan bir nähili bolarlar. Emma Hudaý edýär bunu. Etsin. Emma Hudaý her bir adamın yüreğini bilýär. Özünden gorkanlar üçin saklaýar bu ýagşylygy ve onu adamzat öňünde özüne bil bağlayanlara berýär. Çünkü sowgady o berýär. Ol öz sowgat onunki. Kime näme berse ol bilýär. Çünkü ol yaradıcı, onda adalatsızlık ve haksızlık yoktur. Yine de Zebur kitabı 32:8. Ine Rabbin nazarı ondan korkanlarda, sadık söýgüsine umit bağlayanlarda. Bu aýady men yürekten söýýän. Ine Rabbin nazarı ondan korkanlarda, sadık söýgüsü ona umit bağlayanlarda. Men bu ayet barada
köp pikirlenýän. Hatta köplenç uçakta uçan wagtymda köplenç aynanyň ýanyndan yerim bolsa aşağı seretmäge go görýän, bulutlara seretmäge go görýän. Ve aşağı sereden wagtynda adamı görmek mümkin däl bizim gözlerimiz üçin. Bulutları görýän, käbir yerleri görýän, nähili ekin meýdanlary görünýär, belki şäher görünýär biraz. Bizim gözlerimize ondan kiçi zatlar görünmeýär. Emma her gezek men şeýle 10.000 metr, 11.000 metr şeýle ýokarlykda uçýan uçağın aynasından aşağı sereden wagtymda Hudaýyň gözleri barada oýlanýan. Hudaýyň gözleri nädip her bir kiçicik adamı görýär. Bizim gözlerimiz yerde garynjany görüp bilýär. Emma bizim gözlerimiz 10.000 metrden ýokardan adamları görüp bilmeýär. Emma Hudaýyň gözleri diýe Rebbiň nazary ondan gorkýanlarda, sadyk söýgüsü, umyt baglayanlarda. Eger sorasaň häzir, şeýle uly ýeri gögi yaradan Hudaýyň nazarynyň saňa düşmegini isleýänmi diýsem, hiç bir adam bunu ret etmez. Elbette men isleýän. Hudaýyň nazarynyň maňa düşmegini isleýän. Bunu eşidýän ildeşim sen de isleýänsiň. Hudaýyň nazary maňa düşse diýip. Hudaýyň gözleri meni görse, Hudaýyň gulakları meniň dileklerimi eşitse, adam özüni nähili bagtly we beýik hasap etmezmi? Eder. Kimlere düşýär Rebbiň nazary? Dawud peýgamber Rebbiň nazary ondan gorkýanlara, sadyk söýgüsine umyt baglayanlara düşýärmiş. Goý bu Rebbiň nazary meni dinleýänleriň her birine, meniň özüme Rebbiň nazary düşsün. Onun gözleri meni görsün. Onun kulakları meniň ýalvarışlarymı, dileklerimi eşitsin. Men olsa ömür boyu Rebten gorkup, onun buyruklarından lezzet alıp, ona bil bağlap, ona iman edip, bu yerdäki durmuşumu ýaşaýyn. Hudaýym maňa kömek et. Meni dinleýän ildeşlerime kömek et. Rebten gorkmaklygyň getirýän peýdalary her birine müýesser et, Rebbim. Rebten gorkýan adamyň hiç bir mätäçligi bolmasyn. Rebbim her birine bereketle. İsa Mesih'in diri adı bilen dilek edýän. Amin.